Gurban. Kän garaşdyrdymmy? Zyýany ýok, saňa garaşmaga bir ömür gysga. Sag bolsun ejeň dagam, ýagdaýa düşünip agyr galyň salmandyrlar. Men hemme zady düşündirip aýtdym-a. Manysy näme, bergi edip, toý edip. Esasy düşünişip bagtly ýaşamagymyz gerek. Men ýene bir gezek saýlawymda ýalňyşmadygyma göz ýetirdim. Ýa biri bar, gursakda biri bar Şoň bilen men dem alýan, şonsuz maňa dünýe dar Söýgi bir keramat, sakla ony penaňda Ýok ol üýtgeşik ol, ýöne möne zenan däl Gülleriň tiri bilen, gursagyma giri bilen Ol öz başyna, görüp deňäp bolmaz biri bilen Ol şeýle bir päkize, säher ýaly arassa Allahym aralaşmaýsyn-da oňa gam-gussa.